Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtynda iň köp okulanylaryň başynda Türkmenistanly ähmet migrantlarynyň Istanbuldaky Umyt Bazar diýen atlan çap edilen makala çekýär. Güýçedarlar käbir hojuluklar aýlanyp raýatlaryň sim kartlaryny we telefonlaryny ýygnaýar. Çeşme soňky 10 ýylda Türkmenistany 2 milliona golay adam terk etdi. Aşgabatyň polisiýasy içerki ähmet migrantlaryny saklaýar. Zivil ýörýän adamlar has köp gözüýlýär. Aşgabatda hususy sewda hemde hyzmat nokotlary ýapylýar. Döwlet dukanlaryna nowatlar dörýär diýen atlan çap edilen makallalarymyz hem iň köp okulanylaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başynda Azatlygyň habarynyň soň Türkmenistan Demirgazy we Awganistanyň içerki bosgunlary insanperwer kömegini iýerdi diýen atlan çap edilen gepleşik gelýär. Aşgabatda çekirtgelere garşy göreş başlandy. Türkmenistan günä geçiş ýylan etdi. Halkara jemgyýetçiliginiň boşatmagy soran tutsaglarynyň akwaly ma'lum edilmedi. Türkmenistan innowasiýon tehnologiýalary bagyşlap halkara ilm konferensiýa geçirýär. Aşgabatyň awtobuslarynyň birini ogry tutuldy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 21-nji hepde atly foto sergimiz gelýär. Moskwadaky türkmenler agdaçar berdiler. Owgan türkmenler ellerine yara galylar. Azerbaýjanyň oppozisiýa protestçileri polisiýa bilen çaknyş diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Şeýle de türkmen görnüşleri 22-nji hepde atly foto sergimiz köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Çeşme. Soňky 10 ýylda Türkmenistany 2 milliona golay adam terk etdi diýen atlan çap edilen makala hem gepleşik çekýär. Güýçedarlar käbir hojuluklar aýlanyp raýatlaryň sim kartlaryny we telefonlaryny ýygnaýar. Aşgabatda hususy sewda we hyzmat nokotlary ýapylýar. Döwlet dukanlaryna nowatlar dörýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp tesbir çekdi. Şeýle de Aşgabatyň polisiýasy içerki ähmet migrantlaryny saklaýar. Zivil ýörýän adamlar has köp gözüýlýär. Türkmenistanly ähmet migrantlarynyň Istanbuldaky Umyt Bazar atly makallalarymyz hem okujularymyzda pikir garaýyşlaryny ýazmak isleglerini öğretdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozgaýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Gepdäniň jeminiň ýartyňyz. Türkmen telewizionynyň işinden nägili prezident mirasy täze başlyk gölledi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 30-njy maýda telewizionýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň miras teleradio ýaýlymynyň wagtlaryny bellänen başlygyny wezipesinden boşadyp, bu wezipe Gowans Bayram Durdiýew belledi. Miras teleradio ýaýlymynyň öňkü başlygy Bäşim Ataýew 7-nji maýda işde goýuran kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Ýöne adatça bolşýaly çäre görülen resminiň nähili kemçilik goýuranlygy anyklaşdyrylmady. Şol gün prezident Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Nurmehmet Garlyýew bir käňçe soňky duýduruş ýylan etdi. Türkmen döwlet habar gullugynyň anyklaşdyrylmadyk maglumatyna görä, ol wezipe borçlaryny talabaly aýk ýerine getirmän teleradio ýaýlymlaryň işine gödökçiligi gowşadypdyr. Türkmenistanyň prezidenti döwlet eýçiliginiň mediýanyň işinden ýygyderli nägile bolýar we sebäbini açyk aýtmadan ýolbaşy işgärler ýygy-ýygydan täzeläp durýar. Yerli hukuk goraýjylar prezidentiň medeniýet guramalarynyň ýolbaşçylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen meşgullanmagynyň milli kanunçylyga sygmaýanlygyny, bu ýagdaýyň ýurtda kanun esasynda gadagan edilen döwlet senzurasynyň saklanyp galmagyna sebäp bolýanlygyny öňe sürýärler. Hukuk goraýjy Farid Tuhbatulyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, bu ýagdaýlar Türkmenistanyň resmi medeniýetyniň ýurdun öz halkyny we halkara jemgyýetçiligini habardar etmäge däl eýsem adaşdyrmagy gönükdirilendigini görkezýär. Dünýäde medeniýet azatlygyna gödökçilik edýän serhessiz repertuarlar guramasy 2019-njy ýylyň medeniýet azatlygy indeksini Türkmenistan 180 ýurdun arasynda iň ýyzak orunda Demirgazy Koreýadan hem soňky ýerde ýerleşdirdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň jeminiň ýartyňyz. Türkmenistanyň kronikasy neşeri Türkmenistanyň odalky daşary işler ministri öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň janyny kastetmek synaşygyny aýplanyp ömürlük azatlykdan mahrum edilen Barys Şehmuradowyň ady bilen çap edilen kitabyň 15 ýyldan soňra gaýtadan peýda bolanyny habar berýär.
Emma Azatlygyň Aşgabatdaky habarçyly bu kitabyň hiç wagt satuwdan aýrylmagyny, hemişe de dükanlarda bolanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň kronikasynyň maglumatyna görä bu kitap şu ýylyň martyny Goranlyk ministrliginiň ýanynaky Harby institutda studentler we kadetler üçin gurnulan kitap sergi ýarmarkasynda görüldi. Düýbenede ýerleşýän we Türkmenistanyň esasan adam hukuklary baradaky maglumatlar çap edýän guramy öz habarçylarynyň ol sergide prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplary bilen bir katarda Türkmenistanyň diýiminiň olalky başlygy Boris Şehmuradowyň adyndan men we meniň terrorçy ülpetlerim diýen atlan barıp 2004-nji ýylda çap edilen kitabyň üstünden geldiler. Boris Şehmuradow türme wagtlaryndan soň çykan kitabyň sergide 20 manatdan satylanlygy aýdylýar. Kitabyň jildiniň baş sahypasyndan görnüşine görä, men we meniň terrorçy ülpetlerim adynyň astyndan Aşgabatda 2002-nji ýylyň 25-nji sanjaryna bolan terakt takyny hakykat we diňe hakykat diýilip ýazylypdyr. Türkmenistanyň döwlet neşriýat gurulugynyň Medeniýet merkezine Ruh Dörejilik Önümçilik birleşigi tarapyndan 2004-nji ýylyň başynda 1000 nusgalykda çap edilen kitap şol wagtlar yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä büdjet we döwlet edaralarynyň işgärlerine studentlere satylypdy. Emma synçylar bary ýok 1000 tirajda çap edilen kitabyň şu wagda çenli satylyp gutarylmanyny geň görýärler. Şoň bilen birlikde onuň gaýtadan neşir edilenligi hakynda hem maglumat ýok. Türkmenistanyň kronikasynyň bellemegine görä bu kitabyň täzeden jemgyýetçilige çykarylmagy, ýagny 25-nji sanjar wakasy hökmünde taryha giren waka gatnaşçylar diýilýänlere gaýtadan üns çekilmegi Boris Şehmuradowyň her ýylyň 25-nji maýyna bellenilýän doglan gününiň öňü syrasyna gabat geldi. Bellemeleri türme wagtlar bäri nirede we nähili ýagdaýda saklanylýanlygy bilinmeýän Boris Şehmuradow şu maýda 70 ýaşady. Olar diri görkezin diýen atlan 2013-nji ýylda döredilen kampaniýa hukuk goraýjy toparlaryň koalisiýasy Boris Şehmuradow bilen bilelikde türkmen türmelerini ýeten hasaplanýan 100den gowrak adam awatda adalatlylygyň dikeldilmegine çagyrýarlar. Mundan başga Türkmenistanyň kronikasy Azatlyk radiosynyň maglumatlaryna salgylanyp, maýyň ortasynda mescitleriň birinde okulan juma namazynyň soň imamyň adamlary prezident Gurbanuly Berdimuhammedow söýmäge çagyranlygyny we Allahdan onuň duşmanlaryny yer bilen ýeksan etmegi dilänligini belliýär. Neşir häzirki ýagdaýda odal beýle köp bolmadyk näresmi hökümeti tarapdar neşirleriň garaşsyz çeşmeleriň maglumatlaryny hasken inkar etmäge çalyşýanlygyna, alternativ habar teristlerine we rejimiň aýratynlykdaky garşydaşlaryna garşy şahsy hüjüme ýurulan makalalaryň köp çap edilmegine üns çekýär we munyň 2000-nji ýyllarda hem şeýle bolanlygyny belliýär. Häzirki ýagdaýdan tapawutlulukda türkmen hökümetiniň döwlet elçiligine habar teristleri, gazetler we teleradio gepleşikleri, başgaça pikirleri, oppozisiýa garşy hüjümlerde 2000-nji ýyllardan öň hem işeňlik bilen ulanylýardy. Emma Berdimuhammedow döwlet başyna gelenden soň gön döwlet elçiligine neşirler beýle açykçan şahsy maskaralaýyş synanyşyklarynyň saklanmaga çalyşýar diýip yerli synçylar belliýär. Azatlyk radiosy Boris Şehmuradowyň adyndan çap edilen kitabyň şu wagda çenli satylyp gutarylmalygynyň ýa-da täzeden neşir edilen bolmagynyň ahtimallygy bilen baglykda munyň mümkin bolan sebäpleri bilen gazaklanyp Türkmenistanyň bozgunlukda döredilen Respublika partiýasynyň başlygy Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik gurnady. Nur Muhammed aga, Türkmenistanyň kronikasynyň maglumatyna görä Türkmenistanyň Boris Şehmuradowyň adyndan çap edilen kitap täzeden satyga çykarylypdyr. Şoň bilen bir wagtda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy bu kitabyň hemişe satywda bolanlygyny aýdýar. Siziň pikiriňizçe bu täzeligiň bu habaryň aňyrsynda näme bolup bilerdi? Ordanam bu kitap şu wagtda çenli satywda saklanyp gelen bolsa, bu az tirajda, az nusgada çykarylan kitap satylyp gutarmadym ka ýa-da täzeden neşir edildimi ka bu kitap? Näme görýäňiz şu ýagdaýyň şu habaryň arkasynda siz? Birinciden men pikirim boýunça şu ýyl Boris Şehmuradowyň 70 ýaşy doldy. Şoň üçin Türkmenistanyň hökümeti kretiýamyka diýen opozisiýa bolsun, halkara guramalar bolsun, insan hakları gorýan guramalar bolsun, bular hemmesi ýatlap makalalar bor, çykyşlar bor, hereketler edilýär diýip pikir edip öňünden gaçmak net bilen edilen hereket diýip pikir etýän. Onun üzerinden o wakalardan soň inhani ýene bir gaýdan 17 ýyl bolýar. 17 ýylyň içinde täze nesil ýetişýär. Bu täze nesil o zatlardan habarsyz bolmagy mümkin. Ya bola enne de doli näme nähilrek
bolup geçenini bilmeyenler mümkün. Şoň üçin olary da bir ýatlatmak üçin, täzeden bir şeýle torgun bermek üçin edilen hereket diýip pikir etýär. Şular ýaly esasy iki mesele göz tutulup edilen hereketler. Indi Nur Muhammed abi, bu kitabyň şo 2004-nji ýylda 1000 tiraj bilen 1000 nusgalykda çap edilenini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde de bu kitaby satyn almagy büdjet işgärleriniň, döwlet edaralarynyň, studentleriň satyn almagy mezur edilenini hakynda pikirler ortağa atylýar. Indi şu ýagdaýda 1000 tiraj bilen çap edilen kitap şu wagtda çenlik utarmalmy 17 ýyl içinde ýa-da 15 ýyl içinde? Ol bu tormaly, onu da olan etýän hereketi bilen näme üçin niçin güýçlen zorlap kitabı alırsalar, okuwçylar bolsun, studentler bolsun, döwlet edaranyň işgärleri bolsun, buların hemmesini hasaplandy, müňden geçýär. Şoň üçin bular ýaly hereketde o kitaplar gutaraýmaly. Ýöne bir täzeden çap edilmeli diýip pikir etýän. Nur Muhammed abi, bu kitabyňda ordan satuwda saklanmak ýurtdaky ykdysady ýagdaýlar bilen, ykdysady kynçylyklar bilen bagly bolup bilermi? Käbir pikirlere görä, ekspertleriň käbiriniň pikirine görä, türkmen häkimetleri ýurtdaky şu ykdysady kynçylyklar, maliýe kynçylyklaryny gaýsyr bir daşarky duşmanlaryň üstüne atmak synanşygyny edýän bolup bilermi? Şunuň ýaly kitaplary satuwda saklamak bilen. O bolabilir. Oldunge Türkmenistan näl? Tarih halk görsek, ya dünyadaky bolýan wakalar halk görsek, başga döwletler halk görsek. Şondan ha görnüp dur bular ýaly hereketler. Meselem, öz içki problemalaryny, iqtisadat problemasy bolsun, ya başga halkyň kynçylygyny işlenip etmek, ya bolmasa halkyň aladlaryndan bir sebäp gözlemek, özlerini goramak üçin hökman döwletiň içinde bir daza atmalılar. Türkmenistan'da da şoň üçin başga sebäp tapylmayan özlerinden şu ýanky problemany sowjak bolup, şular ýaly teröristleriň eden hereketi şondan soň bizim şunu ýaly ýagdaýa düşýär diýip öz baştan sowmak etýän hereketleri. Indi Nur Muhammed abi, Türkmenistana şu ýagdaýlar bilen baglanykda bir daşardan sanksiýa beýlek hem giridilmedi. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň özüniň izolýasiýa salanyny barda hem pikirler aýdylýar. Türkmenistanyň şu ykdysady kynçylyklardan şeýle kitaplaryň kömegi bilen ýa başga bir emeller bilen çykyp bilermi ýa-da bir ýerde siziň pikiриňizçe başga çemeleşme derurmy? Yo, bu kitabı çap edenleri bilenem. Yine de gaýtalabam, plan şeýlerim bolsun ya, bir ýyllar bolsun, täzeden yine çap edilenini bilen. Bezip öz başından bu problemler soğulmaya hükümet. Bu iqtisadat kynçylykdan çıkılmaya. Bu zatlardan çıkmak için başka hareketler etmek gerek. Halkın aladasyny etmek gerek. Nähili hareketler edilenine bu problemleri çözüp bolýar. O barada pikir etmek gerek. Ýöne bir öz başından soğujak bolup başka zatlary tapan bolup bu problemden çıkılmaya Türkmenistan. Bu iqtisadat kynçylygy bolur şuňky ýagdaýda. Şoň üçin ol edilýän hereketleri etmelerle başka hareketler barda pikir etmeli. Näme demede ýagdaý düzüp boljak diýip pikir etmeli. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň bozgunlukda döretlen Respublika Partiýasynyň lideri Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.